Eý, imanly doganlar, ikimize dersdir. Eý, imanly dostlar, ikimize dersdir. Eý, mu'min musulman jowan doganlar, ikimize dersdir. Oňa-muňa güýmenip-de, goly ýalaňaça, eli ýalaňaça güýmenip-de, beýik Allah Tagalaň mähebbetinden galyp, iki elimiz burnumyza sokup-da, harama bulaşyp dünýeden hyt bolup geçip gidämaýlyň, ýagşyja hawasymyz jem bolsun, päk Allaň mähebbetinden daşa düşämaýlyň. Indi o sagyňdan gygyran, ol-a ýehudile diýipdir. Seni çagyryp, bir seni güýmäp, ýehudiýeti tebliğ etjek boldular diýipdir. Yslam dini gelenden soňram ýehudiýet boljakmy ýogsa diýipdir. Ol soluňdan gygyranda mesihiledi diýipdir. Seni alyp galjak bolup, ine bizlerden çürim bernamala-da, dünýäňki ol goly ýalaňaç zenana ýehud diýip, mesih diýip, ýerli-ýerden musulmançylyga myzahym bolupdy, ol filmle diýip, her tüwür zatlary zol guýulypdy, ýaltaklasaň galarsyň. Hezreti Jibril aýdypdyr, Eý, Muhammet, döwrüňi gözleme!